Salam dostlar. Biz Lola ve Gül. Ya, her seferinde aytmak gerek gel deyip aytacakdım Lola adım siyana bize koşulan tezi dostlarımız var eken. Olan bilmesi için adımızı aytıp geçsek kadiyan. Çünkü dal ol. Bizim tezlerimiz aytacak mı sen? Ayda yazın. Bugünkü videomuz Germanya nerede gelip bolya görünüşlerini videoda aytıp geçmek için her hili usullarını. Onun için videomuza sonuna çeni seyredin ve like basın. Конечно, любой вопросlarınızı, sorularınızı komentarda yazıp bilirsiniz. Şuna göre bizim videolarımızı çekeceğiz. Şuna göre de biz özümüz tayarlap, siz ne gerek olsa şoları informasyonlarımızı toplayalım. Temamız size gerekli ve faydalı temaları görün vermek için. Onun için videomuzu sonuna çeni seyredin. Videonun en ulu teması Germanya nerede gelip bolya. Kän garaşlan temaların biri. Tamışda men hem komentaryalarda ya da öz aramızdaki dostlarımızda ağızda hem üçün siz ne edip Germanya gelmediğini video çekiniz yok, çekeyim de deyip. Biz şu vaxtı neme fırsatı belli garaştık. Ştop kän vaxtımız bolsun, şunu как положено sizin için kılıç edip düşündürelim deyip. Bugünem o gün. Bugünem o gün hava. Hani onunla başlayalım. Başlayalım. Nem diyeler grundlage, birincilikle. Neme esas zatlar. Esas zatlar. Hava, spasiba lol. Pastan hem şekilde ben kömekçiyim. Stop Türkmen dilinden biraz çıkış gidelim için biraz demekten izine. Hava, Türkmenistan'dan sizin Germanya gelmek için en esası, en bilmeli zatlarınız neme? Bolu sen başla. Birinci iki zat diysem olmalı. Birinciden dil, hükmani suratı. Yani dil diyemde ne diysem ki, Nemsler için de, Germanya için de, sizin özünüz için, sizin özünüz düşünüp bilmeniz için dil hükmani suratta gerektir. Çünkü prasla primerde aydalı, daşarik produkt almana gittiniz, bir zat deyse cevap verebileniz ol. Ya da yaramadınız, lukmana gitmeli mi, bir zat sonraya cevap verebileniz ol. Ya da biri söyünse de bir cevap qaytarmak gerek. Şunu bilmeseniz sizi adım hasavına koyunoklar. Hava adım hasavına derdi yani nemeden ok özün neme hisseden ok. O verin hisseden ok. Ondan sonra olaram sana şeyle ver neme bilen seyrettiler. Şu tabi hissat bilen ok. Hazır sana tirpiyem yok sen sana bir zat düşünürmeyene deyip sizi hasav eden oklar. Şeyle diyecek oldun da ola. Hava şunun için dil. 2 islek özünüzde. İslek en gerekli olan zat. Tamışda isleksiz hiçbir zatı başlayıp bilmersiniz. İsleksiz hiçbir zatı sonuna getirip bilmersiniz. Heves. Ola heves. Birazcık Türkçe nemelerim var da birazcık kelimelerim var. Beyanı yok. Hem de düşünüyorum. Şanyalı ola heves. Ondan ne ile gelip bolyan usullarını sanap çıkalım. Devam. Haysi Ausbildunglar var bolanlar. Ausbildung ne mi taytım? Hadi geçelim. Dur birinci. Ausbildung'dan öngörtü. Men nerede geldim? 10 aydayın. Men au pair volt geldim. Şu bir programı var Türkmenistan'da. Yaş kızları, oğlanları. Neçe yaştan? 27 yaş içinde Germanya au pair programması bilen gelip bolya. O ne mi demek? Au pair programması bir Nimetski maşgala düşen, o tadı çağlarına kömekten seyre düşmeni. Yani ol iş görünüşünde de sen maşgalana kaptalın çağları bilen kollayan, kömek etyen, iş hasavını değişli değil. Hep de bir bilemek 10 saat mı maksimum kömekleşen efisyon. Şunun içinde de sen kulturanı
Bulan kulturasyny öwrenip bilýän, dilini öwrenip bilýän, biraz da şerik çykyp bilýän, aksiýony bolup bilýän da, ýani bir dost jora tapynyp bilýän, şol ýaly. Şonu aýdyp geçeli, OPM nemesini, programmasyny näçe ýyl berdi OPR bolup ýaşap bilýän? OPR bir ýyl. Kontraktyň bir ýyl galyp bilýän, ondan artyk galyp bolanyk. Şoňa görä wiza alýan. Ýöne OPR-de meselem her ay kisi pulu berilýär. Taşın gelip diýilýär nemsçede. Olam öňler 260-dy şu wagt näçe bilemok. Şo aralyk hem. Şoňa görä ojuk-bujuk alyp bilýän özüňi, liçne zatlar üçin. Sen näprimär şo programma boýunça geldin. Şu programmada eden wagtyň, awper bolup geçen wagtyň 1 ýyl kontraktyň bardy. Şu 1 ýylyň içinde sen dil okudyňmy? Haýsy derejede okudyň? Şonu aýdyp geçeň. Ýanky 1 ýylyň içinde aslında awper programmada seni kabul eden maşgala dil kursyna ýazdyrmaly. Ýöne her hili maşgala bar seni go kursa ýazdyrýar ýa-da ardan kursa ýazdyrýar. Ardan kurslar sen dil öwrenmek derejäňe ýetenok. Ondan daşary sen ekstra ýene okumaly bolýan. Ýa-da özüň kisäňden çykaryp dil kursyna gatnaýan. Günne 6-8 saat içenli. Ondan soň olar maşgala sen üçin strawka açmaly. Strawka bolmasa, ýani türkmençe bilemek näýli? Şol bolmasa. Şol bolmasa Germaniýada ýörep bilenok, wizada alyp bilenok. Şo zatlar hökman suratda maşgala götürmeli. Ýani nimetski maşgala götürmeli. Tavuş, operyň nemesini aýtdyň Lola. Spasiba. Sen şu tejribe bolan üçin Lola'ň aýtmasy hasam dogry bolýar. Потому что men gelmek nime ýolum. Ýolum menän, pričinam menän, başga sebäbim başga boldy. Men durmuşa çygan üçin bäri geldim. Şoň üçin oku barada diňe özümiň branşymy aýdyp bilýän. Branşa? Hünärmi? Öz hünärimden aýdyp bilýän. Onam aýdyp geçýän. Häzir glavny zatlar şu Lola'ň nädip gelen. Потому что Lola siziň üçin uly bir sebep bolup biler, ilinem diýiler, örnek bolup biler. Örnek diýäsem, Türkmençede azyna premier bolup biler. Şoň üçin Lola'dan soraýas hemme zaten. Lola, sen şu awpermeçini aýtdyň, ondan soň nemis dilini bärde öwreneniňe ýöne şu awpermeçi etmezden Türkmenistanda şonu haýsy programmadan tapdyň? Türkmenistanda men agyrda dil kursyna gatnadym. Dil kursyna gatnanda şo taýda men muallimim kömek etdi internetiň usulen. Şo taýda her hili nemeler gelýär, semýalar, maşgalalar gelýär. Şoňa görä özüň saýlap bilýän, şu ýere gitjek, bu ýere gitjek. Ýöne men конечно saýlamadym. Birinji çykan semýa üçin gaýtdym, şonu kabul etdim. Çünki men özüm muzikalny şkolda okanym üçin, çağlarym muzikalny şkola gatnany üçin biraz ikimiziň arada interesimiz vardı çağlar bilen men aramda bir interes vardı. Oňsoň men düşündüm, olary şu aýdymyň sazyň usulen go dil tapşyryny oň üçin kabul etdim. Demek şu awperlikden bäri geldin. Şu programmany saýlasaň seni nähili kän dil bolsa, ili nähili hünäriň bolsa, muzikalny ili näme oyun barada, sen nähili wisiýoly, nähili özüňde talentli bolsaň, şonça senin semýaň sen nähili neme gowurýar, ili şoňa görä pulum төлep bilýär, ili öz nemesini alýarlar. Ne diýerler öz maşgalasyny alyp bilýärler. Kabul edýärler. Kabul edýärler, sen goweres gelenoklar. Sen okan wagtyň, naprimер, näme okamak islesen, şolara kömek etmek isleýärler, потому что senden kän nämeler alýarlar, peýda görýärler, çağlarına köken zada öğretýän, muzikanyny Lolaň ýaşan semýasyny bilýän, mundan 10 ýyl o ýaly tanaýan. Конечно, her hil semýalar bar. Olary hemmesine de özüň nemet bolanok, ýaşap bolanok, naprimер, her kimiň her hil karakteri bar. Senin ýaşajak kız nädip ýaşajak taýda,
şonu bilmek, özüňde şu özgüvenli diýerler. Uwerinli bolup gelmek şu Важно. olmalı. O şu olmalı. Doğru aytıp geçýän. Olaram ýanky maşgallalarym gyz olanlary saýlaýarlar, her kim alanoklar anket boýunça saýlap, soň hat ýazýarlar. Hawa da senem saýlanyp da Şu muzykany okuwgutarym üçin arasyndan saýladylar. Menem eger çağlarma apermetçen gerek olsa Türkmenistan'ın ýöne biz nemete şonu başga temada aýdyp geçen ýöne derek zat edip ara sokmaýyn diýdim. Aljak bolsam, napример, menem gowça gitara çalyp bilen, pianino oýnap bilen gowryan, потому что meň çağlarym ýanynda men näme diýerler? Maş özüm gowdu ýani ýa-da gözüm arkada däl çağam öýde gowy gyzyň ýanynda bir Gogorelle. öwrenýär. Gogorelle alýarlar o. Dil berseňem gowy plus ulokan plus diýip ötýän. Sorajak saat meni operliga aýtdyň, dil aýtdyň, dil merkezlerine aýtdyň, Türkmenistandan bolýar diýdiň dil merkezler eli bär dedi. Indi şonu aýtlalar. Haýsy dillerge gerek? Haýsy dil nivo derejesi gerek? Sertifikat ili näme okudy? Hava bärik gelenine aslında yana da bärde galmak üçin обязательно hökman suratda B1, B2 bolmaly. Yani siz geldiňizmi bir ýylyň içinde näme edin bir zat edip ýanky B1, B2-ni almaly hökman suratda. Men hemme maslahat berýän. Birinji usuly, meselem, Efesiyot ýyly üçin gelip bilýäňiz. Efesiyotda meselem bir oku iş yerini saýlap, şo taýda işleýäňiz. Ýöne olar size hiç ile aýlyk berenoklar, düňem kise pul berýärler, 300-400 aralyk ýaşamany jaý berýärler. Ýöne onda da hemmesi däl. Şonda da siz polny 40 saat hepde işlemeli, praktikum etýäňiz. Şonýaly görnüşi Näme barada? Näme barada? Sizin islen uğruňyzdan saýlap gelip bilýäňiz. Ýöne обычно sosial işler olar, mesela sadiklarda, son nemelerde, kliniklarda, bolnitsalarda, şonýaly urlardan gelmek aňsat. Näme üçin? Çünki şu urlarda adam az bolan üçin Nemetski pasolstva viza basýar. Bolmasa kıyın. Hawa, birem şu bir 2 ýylyň içinde projeda, 2 ýylyň içinde şu täze kanun çykdy. Şu kanun Germaniýa adam ýetişenok, işçiler ýetişenok. Germaniýa gelenden derrew her ay 2000-3000 euro kazanýan diýip pikir etmeň, пожалуйста. Потому что hemme üstünlügüm kiçik şu nemelerden başlaýar, kiçik böleklerden başlaýar. Şoň üçin şoňa taýin bolup gelmeli. Beren maglumatlarymız umid edýär size azyjyk bolsa bir zat düşündirip bildi. Ýöne ýene bir gezek şolary sözüm nifasyn etýäsnem. Ýene bir gezek aýdyp geçýäs. Kiçik edip diýip dil bilmeli, islek olmaly. Ondan soň dil merkezine Türkmenistanyň Awper programmasyny tapmaly ili edip görenler bardyr. Ya da özüňiz Google'dan seredip toçno yazsanız, şu yazmak üçin hem zat aşağıda yazıp koyacak size näme yazmalydyňyzy. Şonu yazsanız Google'dan ingilisçeni bilseniz hem zat çykýar. Короче, dil bilmeli. APR programmasyny tapmaly. APR programmasynyň soň maşgalaga gelmeli. 1 ýyllyk kontrakt almaly. Kontraktdan soň, alanan soň o aralykda ya da B1-ni edýäňiz, ya da B2-ni edýäňiz. Ya da hisar etmeýäňiz Türkmenistana gidýäňiz. Ya şeylerin şolar ýallaram bar da. Awa, şol Belki de biz öz agenturamyzy açarys biziň ismimiz bilen. Şolar arzularymız bar, azıcık arzularymyzdan aýdyp geçeli. Wagty gelip, nesip bolsa hemmämiz semýamiz köpelse, hemmämiz bize goşulyp podpisasiýa etseňiz, adım sanyna görä, ondan soň agentura açyk bolýas.
öz firmamız hawa. Onun için hem size bağlı, hawa bizim videomuzda paylaşın, uğradın, tanış bilişinize, köpöleli. Niki gelecek videolarımızda görün veririz. Onun için hem siz sorularınızı verin, bizim cevap verelim. Tamam. O video boldu informasyondan doğru oldu fikir edeceğiz. Yani dine bularda Germanya gelmek yok, Germanya gelmek mümkünçülükleri kan mümkünçülükleri var. Onlar hemesini aytetsek 10 saate yetmez. Hawa. Şoň için indiki videolarımıza garaşın. Hawa devam için hökman indiki videomuza garaşın. İkinci bölüm gelýändir. Davet.